Ýagşy edipsiň. Senem beçe kar ekeniň-dä, maşgalla. Owa. Murat Kurbanow baýlyklary beren ýok iş bor. Hakyt ýa bular. Murat Kurbanowdan aýlyk alady dep gülesim geledi eşitsem. Bular didi watany satýalar o aýlyk alýalar didi. Blin janym ýanady eşidip. Käwagt aýdarlar-da bu halk uýanmady, bu halk hemmesi diýem çekip oturady dep. Menä Basýan pikir edemän-de Türkmenistana polibom barmaly bolarlar. Polibom deport bolarlar başga ýurtlardan. Ýani tim bolýa hazir ekonomiçeskiý krizis bar. Şunakan wagt hiç bir ýurt kaçak işçi istemez. Düşündiňmi ýollar açylansoň hemmesini ibererler Türkmenistana bilemen hemmemizi. Nimşedemiz Murat seniň pikiriňçe? Ýa hemmesi ýa gidedi depesine owadan depesine çüridiler. Aýda oturanym kanda eger ýurduň içine gitsek ýurduň dışyna çykarmyz indi. Ony unutsynlar. Owa gördüm gözümiň içi kyp-gyzyl sinýak takoý görüp ýykyl kaldym. Men görsem Başga birini surat menem aýdardym bu toçny taýak ýepdi dep. Kabutu taýak iýen tek. Soň yzynam kommentariýa okatman äre uran diýeni bar towalara. Şatlyk ýaňky eden montažyň gaty gowy bolupdyr. Iyi geceler. Sag boluň a paka.